Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Rus prezidenti Vladimir Putin bilen telefonna urlaşyp oňa Aşgabatda berilenen ýeňiş bayramçylygyna ýokary derejeli delegasiýa uğradanlygy. Atasy Berdimuhammed Anaýewiň söwüşen 2-nji Ukraina frontunyň 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň söwüşçen waýdagyny iýerenligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Berdimuhammedow bu bilen sarpa türkmen halkynyň ýokary baha berenligini aýtdy. Emma synçylar şol sanyna hökümet tanqidçilari Türkmenistanyň soňky ýyllarda daşary syýasatyny üýtgedip, barhakan orsiýete garaşly bolýanlygyny, munyň ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, şeýle-de hökümet başlygyna bolan anamyň azalmagy bilen baglylygyny öňe sürýärler. Aşgabat 1941-45-nji ýyllaryň uruşunda gazanılan ýeňsiň 75 ýyllygyny koronavirus pandemiýasy sebäpli bu çäreden saklanan Moskwadan tapawutlykda uly dawara we harby parat bilen elledi. Sol ruwatda Aşgabat ýurdun ilkinji prezidentiniň karary bilen bellenýän hatyry gününi başga bir güne geçirdi. Hökümete ýakyn anamdar çeşmäniň sözlerine görä, Türkmenistanyň Rus paçasy tarapyndan basylyp alynan gününe bellenän hatyry güni Kremliň öňkü Sowet Giňişligine 2-nji Ukrainanyň döremegini islemedligi sebäpli ýatyryldy. Soňky uruşda Türkmenistanyň 104 adam Sowet Soýuzynyň gahrymany dereje münasip boldy. Olaryň arasynda prezidentiň atasy ýokdy. Emma muňa garamazdan Niýaz döwründe ýurtda ilkinji orunda duran uruş we til gahrymanlary öňkü prezidentiň kakasy we ejesi bolan bolsa, Berdimuhammedow döwründe onuň atasy öňe çykaryldy. 2018-nji ýylda Türkmen kardeşiniň doglan gününde Putin onuň atasyny uruşda görkezden batyrlyk hemde gaýdy usullygy üçin edermenlik medali bilen hylaglady. Onuň 2017-nji ýylda Putin Berdimuhammedowy orsiýetiň Aleksandr Nevski ordeni bilen hylaglady. Aleksandr Nevski ordeni şondan öň 1941-45-nji ýyllaryň uruşuna gatnaşan 6 türkmene berilipdi. Sol ruwatda Türkmenistanyny uruşda çekilen agyr pidalar, Sowet liderleriniň 40 Sol ruwatda Türkmenistanyny uruşda çekilen agyr pidalar, Sowet liderleriniň 42 milyona golay adam ýetkisine getiren tarihi ýalňyşlyklar hakynda açyk gurrun gozgolmaýar. Rus diline çykan maglumatlar terjime edilmeýär. Şu aralykda synçylar Rasmus Aşgabatyň Moskwa bilen arada bozulan we öňkü derejesine dikeldirip bilinmedik gaz sowdasynyň fonunda barhakan Rus awtologlaryny satyn almagy ýykyn edýänligini, munyň Niýaz döwrüniň dünýä bazarynda has awraýly önüm öndürjiler bilen gatnaşygy giňeltmek syýasatyna garşy gelýänligini belleýärler. Türkmen häkimetleriniň öz regionlarynaky tebii hadisadan ejir çekenlere kömek etmän özünden has uly we güýçli döwlete insanperwer kömegini iýermek hem kän soraw döredýär diýip anonimlik şertine urlaşan 60 ýaşyndaky synça aýtdy. Onuň sözlerine görä, o Awganistany beren kömegini insanperwer kömegi diýip atlandyrýan Aşgabatyň Astrahan sewtine iýeren 1000 tonna golay kömegini humanitar kömek diýip atlandyrmakdan saklanmagy bu gatnaşygyň deň derejeli iki taraplaryň syýlanşyk esasyny dälliginden işaret edýär. Şeýle-de synçy Kremliň Aşgabaty gaýtadan öz arbitasyna getirmek üçin diňe gaz sowdasyny Berdimuhammedow hemde onuň atasyny götergilemek usulyny eýsem gorkuzmak, Türkmen ýolbaşçylaryny Sowetdäki terrorçylyk howpuny göz yummakda aýyplamak usullaryny hem ulanýanlygyny öňe sürdi. Ýatlasak 2016-njy ýylyň iýun aýyna Aşgabatda orsiýetiň gorunluk ministri Sergey Shoygu bilen prezident Berdimuhammedowyň arasynda geçirilen gepleşiklerde Kremliň Sowetdäki terrorçylyk howpuny göz yumup bilmejekdigi aýdyldy. Şonu Türkmenistan orsiýetiň öz bitaraplygyny ikrar eden ilkinji ýurtlaryň biri bolanlygyny ýatlatdy. Emma muňa garamazdan orsiýetiň Novosti habar gullugynyň maglumatyna görä, Rus ministri Türkmen kardeşi bilen duşup iki ýurdun Karup-Udakda hyzmatdaşlygyny çoňlaşdyrmak, Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini berkitmegiň anyk çäreleri barada hem alalaşyga geldi. Şondan Rus medeniýetine Türkmen goşunynyň Owgan serhet tarapdan awanýan howpy garşdyrmak mümkinçiliginiň çäklidigi. Egerde Aşgabat ýurtda orsiýetiň kömegi taýýardyg bar edilen beýanatlar çykypdy.